Germaniýa Türkmenistany COVID-19 ýokuşmalary bilen bagly ýokary töwekkelçilikli ýurtlaryň hataryna goşdy. Bu waka ýurtda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelýändigi barada maglumatlaryň iýdigiderli gelip gowşýan wagtyna gabat gelýär. Marda lukmanlar adamlaryň analizleriniň COVID-19-yň delta görnüşini görkezýändigini aýdyp, keselçiligiň germi häzirki ýaly dowam etse, onda welaýatyň ýokunç keseller hassahanalar karantina yapylmagynyň gaty ähtimaldygyny duýdurýarlar. Şol bir wagtda ýurtda koronavirusyň ýekeje ýagdaýynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlaýan türkmen häkimetleri virusa garşy howadan we ýerden dezinfeksiýa işlerini alyp barýarlar. Germaniýanyň Daşary işler ministrligi öz raýatlaryna 2021-nji ýylyň 8-nji awgustundan başlap Türkmenistana zerur bolmadyk syýahatçylyk saparlaryny amala aşyrmazlyk barada duýduruş ýaýratdy. 6-njy awgustda ministrligiň web saýtynda çap edilen duýduruşda Türkmenistanyň COVID-19-dan ejir çekýändigi ýöne resmi maglumat syýasaty sebäpli onuň derejesini anyklap bolmaýandygy aýdylýar. Habar berilmedik hadisalaryň sanynyň köpdigini çaklap bolar. Saglyk ulgamy öz mümkinçiliginden aşa ýüklenen. Şonuň üçin Türkmenistan 2021-nji ýylyň 8-nji awgustundan başlap ýokary töwekkelçilikli sewit hökmüne kesitlenýär diýip, ministrlik bu kesitlemäniň haçana çenli dowam etjekdigi barada wagt möhletini görkezmeýär. Munyň netijesinde Germaniýa dünýäde Türkmenistany COVID-19 ýokuşmalary bilen bagly ýokary töwekkelçilikli ýurtlaryň hataryna goşan bilinýän ilkinji ýurt boldy. Şeýle-de bu duýduruş Türkmenistanda koronavirusyň ýekeje hadisasynyň da hasaba alynmandygy barada türkmen hökümetiniň tekrarlayan beýanatlaryny hem reddedýäne çalym edýär. Germaniýanyň ýaýradan bu duýduruşy ýurtda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelýän şeýle-de türkmen häkimetleriniň bu virusa garşy ätýaşlyk çärelerini gün saýyn güýçlendirýän wagtyna gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň mardak habarçysynyň sözlerine görä şu günler Mary şäherinde we Mary Sakarçäge Murgap ýol öten etraplarynda virusyň gerimi möwjeýär. Virusa garşy waksina etmek işleri güýçli depkinde alınıp barylsa-da, koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänler görnetin köpelýär. Test tapşyrýan adamlaryň köpüsiniň analizleri pozitiv netije berýär. Bu analizler COVID-19-yň delta görnüşini görkezýär. Mary şäherindäki ýokunç keseller hassahanasyna günde onlarça näsal getirilýär. Ýagdaý şeýle dowam etse, welaýatyň ýokunç keseller hassahanalarynın karantina yapylmagy gaty ähtimal diýip, anonimlik şertinde söhbetdeş bolan marly lukmanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz şu günler Mary etrafynda keselleýänleriň görnetin köpelmegi bilen dermanhanalarda uly nowatlaryň emele gelendigini hem habar berýär. Dermanlar gymmat ýöne keselleýän adamlar köp bolan sebäpli ilat biýalaç bu dermanlary satyn alýar diýip, efirde adynyň jeren diýilip tutulmagyny soran yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz derman satyn almaga maddi mümkinçiligi bolmadyk raýatlaryň hem köpdigini aýdyp, olaryň öýlerinde bejerge alyp tebiplere ýüz tutýandyklaryny belleýär. Lukmanlar hem puluň bolmasa seretmeýärler. Diňe pulu we tanyşy bar adamlar hassahanada bejerge alyp bilýär, hatda sanjym etdirmek üçin şepaat uyalaryna hem para vermeli bolýar. Şol sebäpli köp adam öýlerinde uňaş içip, ýüzärlik tüt edip, sadagyň köküni içip, keselden açylmaga synanşýar ýöne peýda tapmaýarlar diýip, yerli ýaşaýjy deren aýtdy. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri tas 1,5 ýyla golay wagt bäri ýurtda COVID-19 keseliniň hasaba alynmandygyny öňe sürüp gelýärler. Olar ýurtda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelýändigi barada azatlykda we beýleki garaşsyz neşirlerde iýdigiderli çykýan maglumatlary da ne inkar edýärler, ne de tasdiklaýarlar. Şol bir wagtda häkimetler virusyň ýaýramagyna garşy ätýaşlyk çärelerini güýçlendirýärler. Mardak habarçymyzyň sözlerine görä, şu günler welaýat resmileri virusa garşy howadan we ýerden dezinfeksiýa işlerini güýçli depkinde alyp barýarlar. Bu işler giýjelerini hem dowam edýär. Bu çärelere geçen hepdäniň ikinji ýarymynda girişilip, onuň çäginde şäheriň köçeleri hlor bilen
sowulýar. Şäher ýerlerinde hlorun isi güýçli derejede duýulýar. Owa ýerlerinde giýje traktorly, gündüz uçorly derman sepilýär. Ähli badarlar ýapylyp, sanitarny gün edilýär. Badarlaryň ähli ýerini hlor bilen ýuwýarlar. Köpçülik ýerleriniň ählisinde güýçli depginde dezinfeksiýa işleri geçirilýär. Bular soň kepdäniň dowamında kesellän adamlaryň köpelmegi bilen bagly diýip döwlet arassaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň bir işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada Mary vilayet häkimliginden we agdalan etraplaryň degişli resmiýetinden şeýle-de döwlet arassaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi.